Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Pedro Vargas David'in ýoly başlygyna aqy wekiliýet ýurdumyda saparyň şäherlerine, paýtagtymyň gözel ýerlerine baryp gördiler. Mihmanlar Türkmenistana saparynyň maksatnamasynyň şäherlerine, paýtagtymyza aqy Türkmen halatynyň milli muzeýine baryp gördiler. Hemde muzeýdäki gymmatlyklary bilen tanışdylar. Bu ýemeden ojak her wagtda dünýäniň çar künjegünden gelýän jahan keşdeleriň iň bir gelim gidimli ýerine urly. Türkmen halkynyň milli ruhy seňen nepis hallaryň, naýbaşlarynyň jemlenen ýeri bolan muzeýde durly ýyllerde döredilen 200 hallaryň 4 görnüşi, täsir nepis sunugatyň taryhyna dokunan iň uly hallaryň üçü saklanýar. Olar muzeýiň mihmanlaryny haýran alyrýar. Türkmen halatynyň milli muzeýine saklanýan ajaýyp sunugat eserlerine deňelýän Türkmen hallarynyň dünýä ýaýramagyna taryhda öçmejek ýyzgarlaran beýik üpek ýoluna möhüm orunda geçirler. Türkmen durmuşynyň aýrylmaz bölegine urulan halylar tutuş adamzady meden hazinasyna eger tuly goşan halkymyň gadymy sunugatynyň ajaýyp ýadygarlygydyr. Türkmen milli halçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni gymmatlarynyň sanawyna girizilmegi munyň aýdyň beýanydyr. Soňra wekiliýetiň agdalary halkara ahaltykaçylyk sport toplumuna geldiler. Hemde toplumda anyp bolýan işlerle gyzyklanyp, bu ýerde atlary köpeltmek, saklamak we esirip etişdirmek üçin döredilen şertler bilen tanışdylar. Mihmanlar Türkmen toplugyna aqy mihmansylyk we saparyň şäherlerine geçirilen şäherleriň ýokary guramaçylyk derejetiniň üpjün edileni üçin hormatly prezidentimiz Alkadara Gahrman Serdarynda hem Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler.